Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayatlaryna ýene-de toý dawara bilen güýzlük buğdaýyň ekişine girişildi. Ýurdun Demirgazynyň Daşol vilayatyna bu işe 5-nji sentýabrda girişiler. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy bu ýylan tutuş ýurt boýunça 760 000 hektary ak buğdaýyň ekiljegini we garlasy daýhanlaryň 2019-njy ýylda 1 milyon 600 000 tonna däne almaga borçlananyny habar berýär. Şeýle neşir öňkü ýyllarda bolşýaly daýhanlar üçin ähli şertiň döretlendigini, ekin meýdanlarynyň öz wagtyna sürlendigini, buğdaýyň ýokary hylly we ýokary hasylly tohumlarynyň taýýarlandygyny, garlaçylaryň oğuzuluk tehnikalary bilen dol üpjün edilendigini ýytýar. Mundan başga vilayatlarda 100 000lerçe tonna däne saklamagy niýetlenen ambarlaryň we ýer degirmenleriň üstünlükli hereket edýänligi bellenilýär. TDH-nyň habarlaryndan tapawatlykda azatlygyň yerli seçmeleri ýurdun oğuzulugynaky guramçylyk, dolandyryş problemleriniň saklanyp galýanlygyny, daýhanlaryň ekrançylykdan gazanç etmek mümkinçilikleriniň ýoguz çäklendirilýändigini habar berýärler. Bunun esas sebäbi synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Türkmen hökümetiniň her ýylda gaýtalanýan kynçylyklardan, hasylyň ýylyň-ýylyna pes bolmagyndan, un hemde kepek nowatlaryny netije çykarman, uly toý dawaralary gurnamak daýhanlaryň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmakdan ýokarda goýmak bilen bagly. Özüni Atymradaga diýip tanadan aharly daýhan Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde bu arada şeýle diýdi. Her ýyl awgust aýynyň aýagyny, sentýabryň başyny her vilayatda buğday ekişdip, ulydan-uly toý dawara tutulýar. Ol toýlara çykarylýan çykdyjylar daýhanlara oğuzulugyna gönükdirilse, azyjygam bolsa geljek ýylyň hasylyny nepi degjek. Şuň kunna daýhanada ýeriň özüne de kömek gerek. Ýaplar gömülüp ýatyr diýip ahally daýhana aýdýar. Atymrad aganyň tasdiklamagyna görä, göz üçin görkezilýän hakykatda bir gün işlese, 2 gün işlemeýän tehnikany bejermäge de kömek gerek. Türkmenistanyň oğuzulugynaky esas problemi Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolýan kärendeçileriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, döwletiň oğuzuluk ekinlerinden alynan hasyly satyn alyş narhlary bilen bagly. Daýhanlary inni nice meýilbäri döwlet ambaryna tawsyran her tonna guşgursak buğday üçin 400 manat pul berýärler. Bu manadyň häzirki ýagdaýyna harytlaryň we hyzmatlaryň şuňky bahasyna hiç adam bolanok diýip Atymradaga kärendeçileriň buğdaý mezur bolup ekkenliklerini sebäbi başga alaçlarynyň ýokdugyny görüň berdi. Ýöne bu alaçsızlyk buğday ekişdip tutulýan toý bilen gutarmaýar. 9 ay gowrak wagt geçen soň daýhanyň başyna bergi borç bolup gelýär. Sebäbi oňa boyun alan buğday hasylyny harmana tawsyryp bilmeýänligini, döwletden alan tohumynyň, dökünniň, tehnika, suw hyzmatlarynyň bahasyny tölemeligini aýdýarlar. Türkmenistanda ekrançylyk yerleri uzak 10 ýyllyklaryň dowamyny sorladylan we hasyllygyň derejesiniň pestligi döwlet başlygynyň derejesinde hem ençemegedek boyun alındy. Emma ýyl gowy gelip daýhan boyun alan plan borçnamasyny ýerine ýetirende hem hakykatda onuň eline kän pul düşmeýär. Sebäbi bir tonna buğdaýa berilýän 400 manadyň ýarty beýleki töleglere gidýär. Ýöne Atymradagy bu ýerde esas agramyň ýokarda gollugy ýa arkasy bolmadyk daýhanlara düşýänligini, oğuzulugyny çuň ornaşan ýene bir problemanyň korrupsiýa bilen baglydygyny aýdýar. Azatlygyň biri-birinden habarsyz seçmeleriniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň soňky ýyllarda emellarlar dogan garyndaşlarynyň adyna 50-100 hektarlap yer alyp, ýöneki adamlaryň yer, suw, tehnika hemde dökün haklaryny iýerler we bu ýagda ýurdun bazarlaryna ady önümleriniň ýyl-ýyldan gymmatlamagyny alyp gelýär.